Irräk geläýmeli. Eý, bagyşlaň eý, oglanlar. Geldi. Waleýkim-essalam. Sen näledeler? Ne? Sen gitdi. Ýok, ýok, barlak görüp otyr. Alayma faslat buyururlar. Ýok, ýok, ýok. Olmay. Ey ýör-de. Bol bol ikisi görkezeýin saňa-da. Gördüňmi sen? Gördüm ha. Düýnde öň bolmaýypsyň ha. Gozalýamay prosmotr. Daş bolup dur o temasyny gowy gördüm. Gowy gördüňmi? Ýa, gowy edipsiň şeýdip düşýäniň gowy. Şunday zatlary Eý, dawa ýene şunday bir zat düşüreli. 8 marta geçmärkä. Daş bolup dur. Ýöne neme diýen bolsaň gowy boldy. Soňky ýyl näleýärdi ha. Jorap diýipsiň. Ýöne 23 fewral jorap baýram diýen bolsaň gowy boldy. Sen gerekdiň-de, ýokduň-da. Wiý, Begli, bir haýyş bar. Aý, ýör ýör hä. Haýyşt bar diýýär. Al, Alamok, al, alamok, al. alamok, alamok. Hä? Haýyşt bar. Şu şu jas wideonyň içinde näme haýyşyň bolsa geçýär dost, arkaýyn aýt. Şeýlemi? Ha. Artykmaç puluň ýokmy? Bir minut saňa aýdyp hä? Artykmaç puluň ýokmy? Ba, ba, ata näme? Düýn düýn aýlyk aldym aru. Evet. Onu ber-de. Näme keýpi näme? Sowgat alyp berjek. Kime? Öýdäki 8 martda. Haýwan.